Inälekem şo kitaplaryň biri ki ýakynlykda ýazylypdyr inälekem. Fezaili dewazdeh mahi gameri. Bir muhterem musulman ahun doganymyz şony zähmet çekip ýazypdyr. Awdallap muňa jelt urup, külli mantykly şuba paýlanypdy we şoň içinde bir syry namazlary beripdir. Ez jümle Leýletur Regaib Rejep aýyň awalky heftesinde şuparam namaz okymaly. Gadyr gijede palan jere namaz okymaly. Şaban aýyň on bäşine Şebi Beraat diýilýär. Şonda ýüz rekat namaz okymaly. Gara çarşenbe diýip bir Safar aýyň ahyrky heftesinde oňa oturyp at goýup gara çarşenbe falan diýip böyle şoňa meňzeş we sen-de görýärsiň her wagtlyn wagtlyn inälekem muhtelef farahim ki çap bolýar mantygada. Bergeleri çap bolýar ki safar aýda şeýle şeýle 320 müň däne bela inýär falan etýär şu forum sizlere namaz okymaly. Musulman dogan biraz derňäýli. Aý şeýle bir zat. Hanefi mezhepde bar zat bi. Hanefi mezhepde bar bolsa, göze sürme namazdan ýadan adam ýok. Emma Hanefi mezhepde ýok bolup, şony pygamber şeý diýipdir. Resulullah şeý diýipdir, şerigat şeý diýýär, din şeý diýýär diýip, şuny etmeklik musulman dogan, şu häki pygamsam aýdanda men amile amelen, her kimiňki bir iş etse, feleýse aleýhi emruna, pygamber şu şeý diýip et diýmäpdir. Şu forum dessur bermäpdir, pygamber fehuwe reddun, şu bir näme diýýär? Merdut zat diýýär musulman dogan. Inälekem Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh men aýdanyny size okyp bereýin şuň hakynda. Şu forum namaz bejerilýär mütäessifana biziň aralarymyzda. Bu tada bir namazyň hakynda gürrüň etýär we nahaýatan şuň hakynda hokmy külli berýär. We bil jümle diýär, näme delil bar şu forum namazlaň Esli subuty şerigatdan ýokdur musulman dogan. We bil jümle fe hadihi salat allati ihterauha muştemiletun ala mefasidin kesire. Bir namaz iştade bejeripdirler, oňa namazy kazaýy umri diýe. Şuň diýe şu namazyň bejerilenligine we şunda nagadarha mefasid barlygyna diýe köp köp zatlar näme etýär diýe delil bolup düşýär diýe. Oham ondan sonra aýtýar ki şu şuparym buýrulan namazlaň we şurada şu ýaňkydan kazaýy umri diýen bir namaz şerigatda yslamda ýok muny näme delil diýe wellezi yedullu ala enne salatel mezkura la asla leha şunuň hiç şerigatda bir asly ýoklugyny näme hilwe ekserul kutubul mu'temide an zikriha ekser kitabaý mu'temedi hanefi mezhepde bar şu kita şu namazy aýtmapdyrlar diýmäpdirler diýe kimi haýsy ýaly bezazi ýaly hulasa ýaly Fetawaýy Gazy han ýalak, Muhit ýalak, Zahire ýalak, Hazanatul Muftin ýalak, on Kitaby Wakaat ýalak, Kitaby Nawazil ýalak, Hidaýe ýalak, on Şerifat Kefaýe ýalak, Benaýy ýalak, Enaýy ýalak, Fethul Kadir ýalak, nagadar kitaplaň adyny aýtýar. We minel ma'lum, şuny bir belli zat diýýär, ennehu lew kana leha aslun diýýär. Eger wagan şu bir form namazlaň, wagan bir esli bolsa, şerigatda bar bolsa, lebadaru ila zikriha we zikri fadliha. Onda şu biziň mu'teber bir Hanefi mezhebiň fukahalary we mu'teber kitaplarda hetmi şuny aýdardylar we şoň sogabynda bar ahim näme derdi? Owadallap, owadallap ýazardylar diýip. Keýfe lew hadis salatu ala ma za'mu. Näme ýazmasylar diýýär. O sen gelýärsiň sen üstad nähim leýletul regaibde şu jüre namaz okysaň şu jüre sogaby bar. Gadyr gijede palan jüre namaz okymaly, şebe beratda palan jüre namaz okymaly, bilmeýän gara çarşenbede palan jüre namaz okymaly. We şuňa meňzeş namazlar ikisi şeýle şeýle bir sogaplar soň aýdyp dursuňyz diýýär. O hem şeýle bir sogaplar bola bola biziň fukahalarymyz şuny ýazmasyn diýýär. Musulman dogan bi boljak zat däl diýýär. Ondan soňra-da Şuň eteginde ýene-de Molla Aly Kary rahmetullahi aleyh aýdypdyr, Wada musulman dogan, näme deýli alyp barýan ýolumda mutmeýin bolaýly. Men barha barha aýtdym a. Ama Allahym bir ahunyň biri. Allah Taala bize bir zerre ilim beripdir. Hem şeýle başga ulamalarda bir zerre ilim bar. Şu tada bir sürü bilinen zatlar bar. Men näme diýil, men adamlar nauzbillah menzur bir dakika gel meň yzyma düşüň. Men özüm biriň yzyna düşüp Kimiň yzyna düşmeli? Mezhebiň yzyna düşmeli. Henefi mezhebiň yzyna düşmeli. Meň aýtýanym Henefi mezhepde barmy? Göze sürme. Meň aýtýanym Henefi mezhepde ýokmy? Şo kepde men-de bizar. We siz-de meň ýüzüme tüf seň ýüzüňe diý. Henefi mezhepde ýok zat Henefi mezhep diýip aýtýan diý musulman dogan. Inälekem Molla Rahmetullahi aleyh aýtýar we-de näme diýdi alyp barýan ýolumyza mutmeýin gideýdi. Gaýgysyz gideýdi aýtýar. Molla Rahmetullahi aleyh aýdypdyr. Allah Melek Nur Rahmetullahi aleyh şuň jelde inälekem dosunda seffe silsedi penjahas Safy 350 notunda aýtýar, Kale Aliýul Kary rahimehullah fi tezkiretil mowduat, Minel kawaidil ma'lume el kulliýe, bir kaide kulli başlady diýýär. Haky tapjak bolsaň, gyşarmajak bolsaň näme? Inne nakl ahadisin nebewiyye wel mesailil fykhiýe wet tefasiril Kur'aniyye la yejuzu illa illa minel kutubul mutedawile. Sen tefsiri Kur'an aýtjakmyň? Sen hadis aýtjakmyň? Sen mesail fykhy aýtjakmyň? Şuny aýtmaly-da, meger mu'teber arada el-el bolup dolanyp barahym, Ymam Azamdan arka-arka gelen mu'teber kitapda bar, fakat şondan aýtmaklyk üçin ejaza bar diýýär. O näme diýip? Li adamil i'timad ala gaýriha min waz'i zanatiq. Belli däl muň kimiň düzeni, kimiň ýazany, kimiň bozany diýýär. Wel hadil mulahada bidiller-de gelipdir, arada wagtlaýyn-wagtlaýyn marahym milletiň arasynda bir kitap Hanefi mezhep diýip barahym ara paýlap görüpdirler. Osam şu taýdan diýýär, Gerekli bolýar diýýär ki, biz öz haýsy bir etjek işimizi Kuranyň tefsirini düşünjekmiň, mesaili fykyda sen amal etjekmiň, mesaili tefsiri hadisidi hem marahym bir maglumat kesip etjekmiň, şuny näme etmeli? Mu'teber kitaplardan marahym tutunyp-da ewe gelmeli. Her bir kitapdan alakanam delil edip musulman dogan şuny tutunyp bolmaýar. Osam şu taýdan görde musulman dogan Sözüň gysgasy, şeýle bir namaz Hanefi mezhepde ýok zat. Newede, ýaňy aýtdym-a, namaz okajakmyň ölüň ölenden soňra, sen ölmäkä, sen halanjyraň namaz oky. Alhamdan soňra sen 70 sap Elhäkumut tekasür oky. 700 süre oky. Alhamdan soňra manaň bir para goş. Alhamdan soňra iki para goş. On para goş. Näçe ýagdaýyňa görä goş. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň şerigatyň beren dessury şi, namaz okydaň, namazlaryňyň sogabyny ölülere bagyşlamaklykda, ýaňy aýtdym ki, ejma ehli sünnet wal jemaat, haýsy bir sogaby iş etdi Hudaý ölülerimize bagyşlamaklykda ýa hatda dirilere bagyşlamaklykda musulmanlygyň munda bir kemçilik ýok. Emma falan jyra namaz diýip, şuny Hudaý şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir diýmeklikde şuňa näme gerek? Delil gerek musulman dogan. Sen oňa esirde gaýyp dakypdyrsyň. Gadyr gijede palan jyra namaz okymaly. Şaban aýda palança namaz okyň. Gara çarşenbe paşan palan jyra namaz okyň. Delil näme muňa? Delil hiç bir Hanefi mezhebiň mu'teber kitabynda musulman dogan şulara delil ýok. O müteessifane mana hem şey edilýän işler gaty bir ýalňyş şuň hakynda. Ýene bir sorag sada. Şu porum namazlar näce bejerilipdir musulman dogan? Şunlary bileýli. Şu namazlar ýykaman şu ýok ýok ardy barlar. Şular näce bejerilipdir? Munda Moleli Kaýr rahmetullahi aleyhiň Tezkiretul Mowzuatynda Mowzuat Kubrada şu mukaddimesinde getirýär. Safi seçişinde onda bir rivayet rivayet etdir. Acip bir gürrüň. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh bilen Yahya ibn Ma'in iki muasir adam Mescid-i Rusafa diýen bir ýerde bilen namaz okaýarlar. Onam namazyň yz ýanynda bir turup diýe gürrüň bermän durdy diýe. Gürrüň bere bere oňam kefi sürdi diýe, Haddesene Ahmed ibn Hanbel we Ýahýa ibn Ma'in. Onda bize hadys aýtdy. Kim aýtdy? Ahmed ibn Hanbel aýtdy, Ýahýa ibn Ma'in aýtdy, o falanydan, o falanydan, ol Enesden, ol Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemden şeý diýip aýtýar, Kemen kale la ilaha illallah. Her kim la ilaha illallah diýip aýtsa, halakallahu teala min kulli kelimetin minha tayran. Allah Teala'nyň her kelimesiniň ýerine bir däne guş bejerjek, bir däne guş halk etjek. Min karu min dab onuň çünti gyzyldan boljak. We rihu min merjan onuň ganat zatlary merjandan boljak. Şeýle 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 ýok ýok fazyletler beýan etdi. Tarap gürrüň berýän gürrüň berip oty. Kimden? Ahmed bin Hanbel şeý diýip aýtdy diýä. Ýahýa ibn Ma'in şeý diýip aýtdy diýýär. Oňam o-da bana äjip bir dastan beýan edip, äjip bir hadys beýan edip otyr diýýär. Bular-da orta ady gözläp, Ýahýa ibn Ma'in, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi alayhi diýýär. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi alayhi muny göz diýýär. Oňam diýdi ahyr diýýär, bular düşün, oňam jyda bilmediler diýýär, bir-birine aýtdylar diýýär. Ente haddattehu bihada? Ahmed bin Hanbel rahmetullahi alayhi ondan soraýar. Ýahýa ibn Ma'in Ahmed bin Hanbelden soraýar. Sen aýtdyň şu hadysy diýdi. Onda wallahi ma semi'tu bihada illa sa'a. Allah bilen kasam men şu wagt şu hadysy eşitdim diýdi. Şu bilmez zaten eşitdiren adam. Hop, felemma faraga min kasasi. O hem bu diýe gürrüňinden de töketdi diýen gürrüň bolýan. O o ýan muňa bu zat bir zat berilipdir. Muny alypdyr ýaňky. Başyny gözleşip otyr diýe başa adam bir zat berermi-ka, bermermi-ka diýip diýe. Om Ýahýa ibn Meýn rahmetullahi aleýh on diýdi, taal diýdi. Gel diýdi. O bu da bir zat beräjek o diýip ýan gürrüň beren adam geldi diýe. O maňa aýtdy diýe Ýahýa ibn Meýn rahmetullahi aleýh. Men haddeseke bi hadal hadis. Ýan haýda hadisiň bar-a. Şu la ilahe illallah şu forum, şu forum, şu forum bolýar diýip aýtdyň. Şu hadisi kim aýtdy? Onda Ahmed bin Hanbel bilen Ýahýa ibn Ma'in diýdi. Ýahýa ibn Ma'in rahmetullahi diýdi, o diýdi. Ene Ýahýa ibn Ma'in diýdi. Ýahýa ibn Ma'in men diýdi. Ve hada Ahmed ibn Hanbel, Ahmed ibn Hanbel şu diýdi. Ve ma semi'na bi hada qat fi hadis Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şu wagta çenli pygamberiň hadysynda şu eşden zadymyz da fe in kana ve la budde min el kefe ala gayrina. Yalan alacak da adam başga birine baglasana. Biz özümiz eşdip otyrys, biziň heniz eşden gelmez şu diýdi. O näme diýdi? Ente Ýahýa ibn Ma'in? Sen Ýahýa ibn Ma'inmi? Hawa diýdi. Men men diýdi. Onda diýdi, men mundan awwal eşitýärdim Ýahýa ibn Ma'iniň akmaklygyny. Indi gözüm bilen görädim o diýdi. Ýüzi gözi paçak ha, paçak. Allamana gerek galsa. Onda diýdi, Keýfe alimte enni ahmak? Näce bildiň meniň akmaklygymy diýdi. Alym adam da. Ýalandan gahary gelenak. Men akmaklygymy näce bildiň diýdi. Onda diýdi, Kennehu leýse fid dünýe Ýahýa ibn Main we Ahmed ibn Hanbal gaýrukuma, meger dünýede Ahmed ibn Hanbal bilen Ýahýa ibn Main ikiňizmi diýdi. Men 17 däne 17 däne Ahmed ibn Hanbal tanýan, 17 däne Ýahýa ibn Main tanýan. Men şolardan diýdi hadys beýan etýän diýdi. Sizden aýdama kim ony diýdi. Ol adam ki Allahdan gorkmaýar. Ol pygambere ýalan baglamak, ymamlara ýalan baglamak. Şu forum bejeripdir hadisler, nagadar hadisler. Omşy bejerilen hadisleri ne forum saýlamaly, haýsyny amal etmeli, amal etmeli? Şuň tenha behterin ýoly näme? Henefi mezhebiň fykhyna biz mürajaat etmeli bolýar. Aýabagam barmy? Göze sürme ýokmy? Onda el çekme bolýar. Bu taýda ýene-de Imam Ahmet rahmetullahi aleyh diýe Besra bardy diýýär. Şondan bir mesjide barýar, görse biri gürrüň berip otyr. Gürrüň berip otyr, otam şondan ýaňky diýýär, gürrüň berip otyr, ýaňky Ymam Ämeş rahmetullahi aleyh senedi muttasal edip, Ymam Ämeş şeý diýýär diýip aýtdy. Ymam Ämeş de şäher mesjidine girip gelýär, girip gelýär. Şoň kebine gulak asyp gelýär. Ymam Ämeş ýene şul aýdypdyr-da, Ymam Ämeş aýdypdyr şoňa. Girip gelýär, oňam jelesäň orta aryna ýetdi diýýär. Şondan diýýär, alakanyny diýýär, goltuk gyllaryny ýolmandyr diýýär şeýle. Şeýle. Sünnetde bar zatçy. Goltuk gabat gyllaňy Aslynda şuny ýolmaklyk sünnet, syrmaklygy ejaza. Şondan diýýär, ýaňky gürrüň beripden, ýa şeýh, ala testahi, nädip duň diýdi diýýär. Ymam Ämeşdiň tanýan aga, nädip duň diýdi diýýär. Ala testahi, utanmaýaň, haýa etmeýäň diýdi. Nahnu fi ilmin we ente tef'alu misle hada. Biz ylymdan, dinden, diýanetden gürrüň edip otyrys. Gelip şu uly iliň arasynda gelip goltuk gylyň gylmak, ýolmaklyk näme? Şuň jaýym şu diýdi diýýär. Onda Amaş rahmetullahi aýtdy, Ellezî ene fîhi haýrun minellezî ente fîh. Meň etýänim senden etýäniňden gowrak diýdi. O näce diýdi? O näme diýdi ki, men pygambaryň sünnetini edip durun, men-ä diýdi. Ýöne sen pygambar ýerine maglap durun. Amaş men, sen näce meni aýtýan sünnet diýdi. Osa musulman dogan wede, şu forma rahim geçen zamanlarda pygambara ýalan baglan adamlar bolupdyr. We şoň mebnasyna görä ene Mowzuatyl Kubra El-Muallil Kaýy rahmetullahi aleý şuny ýalak bolar bolmaz kepleri fukahalar juda edipdirler. Onda biz näme diýeli, haýsy kitaba ynam etmeli, näce etmeli, nädeke musulman dogan? Barha barha aýtdym. Henefi mezhebiň muteber fykhyna görä haýsy bir meselede biz öňe gitsek, inşallah biz arkaýyn gideris. Meni wede şu hukumdan barha da aýtdym ha. Mantygada mutasifen yhtilaf düşügri. Kimiňki hak, kimiňki nahak. Ne maňa etimat et, ne başga birine etimat et. Ta etimadyň set-deset bolýança tahkyk ediň-de. Onda meş 20 mesele şi, sada bolmaýly-da. Bir bir zat diýende, hä, şeýlemi ýa diýip durma. Bagyşla diýip, tagsyýada şuny ýazyp ber maňa. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh-de şi Gara çarşenbäň hakynda, Safar aýyň ahyrynda palanca palanca namaz okymalyň hakynda Musulman dogan älek hem El Asar al Merfu'a fil Ahbar al Mewdu'a Mejmu Risal Allama Leknewi rahmetullahi jildi penjinde Sefi Newet çarynda şunusyny gürrüň etýär. We şunuň sabyt däldigini aýdyp ahyrda Sefi sözi çarynda aýtýar, Ve li umri wujudu men ýeştegile biha ma'a şurut alleti şurut alleti zekernaha fi zamanin hada nadirun. Bir şey şerait aýtýar. Her kim halan jür namazy halan jür okaýar. Emma şuň sünnet diýmekliginde, sünnet tertipden sabyt diýmekliginde gürrüň bar diýýär. Wa hukmu edaiha bidun hadi şurut mimma eslefna zikruhu zahirun. Eger bir şoför namaz okaýsa, ferzen men namaz okaýan, iki rekat namaz okaýan, aga men halaýan şu namaz okaýan, o mesele kul huwallaň goşaýyn. Munda bir müşkil ýok musulman dogan. Emma şu şer şoförüm namaz okaýyn bolup, şuny pygamber aleyhisselam nisbet beripdir, şu sünnetde bar diýmeklik, şu musulman dogan bir hatar zat diýip aýtýar. Wa li ilmi men iltizame Her kimiki diýýär, meniň düşünişime görä, meniň ylmyma görä diýýär. Meniň her kimiki gelse diýýär, özüni gaýym tutsa, näme? Bi enwal ibadeti tabiha, tabite, bi turuqihal waride. Şu bir sabyt namazlar bar-da, namazy işrak bar, çaş namazy bar, guşluk namazy diýýär. Namazy awwabin bar, täjjüd namazy bar, ikindiden üçe dört rekat nefil bar, ýasydan üçe dört rekat nefil bar. We şuňa meňzeş nagadar ha başy nefiller iki wagan sabyt diýýär. Her kim gelip şu zatlara bir kewagan şeriatdan sabyt zatlary diýýär. Paýbent bolsa, kefa zalika lehu fid-dunýa wal-ahire. Dünýä ahyretinde kafi-da. Min gaýri hajetin ila iltizami hadihi salawatil muhtari'a. Şu bejerilen namazlaryň hiç haýsyna ehtiýaç ýok musulman dogan, eger biz wagan marahim şeriata görä ýaşajak bolsak. We Allama Şami rahmetullahi aleýh-de şu Leýletul Regabyň hakynda inälekem Reddul Muhtaryň birküç ýerine geligli Metlebun fi salatil Leýletul Regaib. Şunda açyklap-açyklap şu gürrüňi aýdypdyr musulman dogan, ki şeýle bir zat sabyt däl. Belki şi haçan dogrulanypdyr diýen şunda bar. Allama Şami rahmetullah öz tahkygynda aýtýar ki, şu 480-nji ýylda dagy Hijri Gameriden soňra şu namaz diýe suratynda şu namaz näme etipdir? Bir süri bi elm, kem elm adamlaryň öňünden bejerilipdir. We nagadar bidun tahkykda kitap ýazypdyrlar. We şoňa meňzeş gürrüň berilýär. Şuňa bir dogry zatmyka diýip milletiň arasynda jaý edip aýlanyp gelip ýör. Halinki şeýle bir namaz musulman doganym. Şeriat-y Yslamda Hanefi mezhepde bilkul ýok.